Assalamu alaikum dostlar, vatandaşlar. Ay şu bolan vakalardan son bir 5-6 gündan son geçti verin yöne her gün şu bir vakalar işte şu bir efirleri görüyoruz verin. Şu bir kısanak yaşlı var da o. Bilem o özlere çıkıp gürlen o verin adamlarını uğratıyorlar, efir açtırıyorlar, umid diyam, umide diyem. O mesela bir sani söz diyecek de, mağla yesine menzemese iyeni haram diye. Bula Bula bir. Ikinci dönem, birinci bir, eşiinizi çalışın, içki eşiinizi çalışın, baniya düşün, yugunun ondan son tayaza kastiyum alyanıza. Yok, yerden özünüze tayaza kastiyum alıva, baydağı çalışıp, baydaq ne yamanıza deyiz sizin? Yine bir zat diyecek size. En yani adınız ayda oturmayan, efirde. Diyece veren diyişinizi çikip dangilana itmasanıza, efire çik. Boli amı? o dört sana agam samsık a harpından şermen de mayrantınızı mı aktivistiniz mi, mi da, efirde adamdan beynisini bozacağınız ay bulon ediyen yalan o, o bulan futbol elde kesiliptir şey diptir, ediptir bey ediptir tayak on yalı erkek golyan olsan gelip girsene pasolstvan içine men göreyin sen yalan mı Eger mı eğer on yalı golyan o tayda kuş uçurup kepter oynap yormada gelip gir berik O ya adından çıkarma o yaşlı. Sen o şaşlık pişiren yağlı işler siyasat. Her kim bilen işin etsin. 40 yıllık kas saat oku kesmen öğretmen bolyam. Sizin o şaşlık pişiren yağlı işinizde ala kuş uçur oynan yağlı işinizde bu şehirden bu şehire pahod edwa gezen yaşok. Geli bilen ok mu berik on yağlı duhun olsun. On... Hem <laughs> mezadı ökte bilen olsun. Bir wagt ta beyk saparmalar türkmen başma akhrwan atamız diýdiň indi näme boldy? entaksiz bilen ýene-de gürleşir, Hudaý ýetirse, oň ýaly o halkyň aňyny bozup berdi. Giýirip bir topar bulan pasoýstwa da maşenstwa edip, bir pasoýstwa da bulan edýän yalan bulan künem. A sen dogrusyny edip ber, aýonda 2 ýyldan bäri näme etdi? Minister belleýän, häkim belleýän, ýene bir zat etdiň, ýok gerden o dogulmadyk çağa gelin agtarman, parlament diýeniz, ýene näme diýeniz? Diýmeýin diýsen diýdirýäňiz o. Şo migrantlaryňyza da degişli beýle samsyk gürrüňler etmäň o. Hiç olmasa bilmeseniz bilen kişiyali oturun imsim dinlemeyeni başarın.